Salam doğun. Kayıt. Salam. Avtobusa qarşan. Başka neme araşılıyor şu tayda? Ey, daha da qaraş bolayam. Edelim, ıkbalına. Benim aslında parçayalı bilici olan. Yüz götür bir ayet bilecek. Sen durmuşta yıka. Tövbe ettim. Huda şükür mena yeke dayanama tamam mı? Ben yetim diyemem. Yıka diyen. Yoktur halen oğlumuz yoktur diyene yıkıtı. Siz nereden biliyorsunuz? Ayta öyleyiniz bolam olsa duruluğunu beytip size avtobusa karşılık durma gelip öğüt ark ederdi. Onda benim size yeke deyip bilecek. Ne et bildiniz? Maşini olman, avtobuda hatta beren oğluna. Kim seyreder? Onun adı oraya. Ya teyre diyorlar. Seyretmediğin yanlış ardın. Bayan teyre diyorlar yani. Bu düşeti geleyen yok. Yiyeceğim gen almadım. Şu yaman yerle pişman ediyene. Ne ama? Elimde gül sesin yoktuğuna. Şu gülün bağı orada verirdim. Yani ben de... Ne? Barjon mu? Gülüm değil. Günün yerine düştü ya. Ben çıkıyorum. Bu kurda onu uğrak doğru da. Laran. Barjon. Uy, yaxşı. Yapsın. Sen git bir yere. Al yapsın. Kal, me, algınıyla, kal, me, tuğsulam öyleyme. Daşarım ıstı neden dedi. Dileyme öyle. Seyit'te kameradan orada turun. Oo. Kovuldun mu? Gel be gel yeri var. Gel. Durma tayda. Salam da kader mene tayin mi? Havoyu nasırada ayda manga kamerada soluk sirhada tolanak zişyatlara miyamok menziyata da etlerin kim örmüşleri olanak fi tavuk ni goy olanak fi de molanak manga Mamma çayı bütün kuzu. manga zakaz etmene ne mamastan kaçırıyor. Men mi? Hava, Size mi? hava, Zakavet mene mi? hava. Ben size dinle tak zakavetten maslahat veriyorum. Ay! Sen ayol. Tak kim oldun sana lan o? Kim oldun o baş? Şşş. Baş. Barken anay. Olya gol. Ey. Şu olya gol kızıl ingin madalyanı diyerek. Ey dost. Bu madalana diyar o madalya kızılan katı oldun o. Hani? Ey madalya de. Ey dost, bir geldi. Ben de rukur kaydayın. Sen bir ol. Birden men tutulsam, sen tutulmarsam, sıparsam oluyor mu? Böyle. Kızılarsa papalam eder. Var. Hayırdır olay. Kimsin? Dur uyan. Dur önce koşuş. Ben koyunumu açık kaytıp duruyor taktan. Adam mağaranın kapısını dövüp içine girip durdu. Ay bunu kaçırmayın ha. Ay gelir ha. Kıydın kızılla deyip. Ağlayan kelendekine hemen oğru sen, oğru. Yok üşütüm. Aha nereden ol? Mal mı? Hava. Mağaranın içinde. Kime bağlı ya ha? Sen öğütün bana eşyam sen öğütün bana. Hey! Hani mal var değildi ne? Mal olmadı şey çık mısın? Nereye böyle çık mal olmadı çık mısın? Mal olmadı. Gidecek mi ya gidecek değil. Edil şu ağda aytman mı? Ne tıkırlanır ya aladan var mı? Yok. Aytta annu. Bol aman içim yakacak olma. Nira gidiyorsaydın? Qarındaşlara. İlki nira? Bolyan kakıma aman giden ok divaydın. Son aytmadı değil mi? Aytmadı diyorsun. Ne hatı söylen çıkmalım sana. Helle mer neme deyip otuyorum. Aydan ağa. İlki nira gidiyorsun? Enemlere
Bayramçylykda söwüşler ýaraşmaly ýaly sen bir kere söwüşesin gelip durma. Men hem şu wagt ýürüýte barlak gördüm da gaharyň gelýär ka diýip. Onsoň gelýän ekenmi? Ay boljak, 7 bal goýdum. Tapdyň oýnanajak wagtyňy. Bayramyň bilen jigin. Sen hem de onjum. Hananna? Tayar mısın? Hawa kaka. Aman bilen kiçik düşünmezlik boldy. Ha, ne oldu? İçim ýakjak bolup dur. Menem bayramçylyk diýip bilmedik boldum. Şuna varsın koydum. Amal bile deň bolma. Oýnatjak boldum kaka. İlki karnaşlan bayramlar kutlu alayın. Soňam? Soňam Soňam Aydarın. Can, sen ne için böyle oğudan kalmayın? Ha? Vapşede näme atma düştü bilýärmi? Seni görmeýänime var men. 6 saat 32 minut 7 sekund geçip durnajakmy? Seni her görmeýän wagtym bar. Ay. Görýärmi ýene tutdy da. Seni her görmeýän wagtym men ýüregim sanjyp bir ağır ya bir düşünsem men ýagdaýyma bar. Men bu 15 ýyllyk ömrümde bar. Fenyal owadan gyz wapşe görmedim ananay. Fenyal gyz men wapşe bu wagtda çeliçil söýüp göremok. Halipa da aýdýara bilýärmi? 15-imde oýnatdym ot bilen. Bilýärmi şol aýdymy? Uy, näme çağlaýam şu wagt men sana näme diýdim? Yo men sana ot diýem, ha bokçynda monjuk gözlemesine akylym. Näme bolýar? Garaş adyr jaňçy. İsladam. Kim bilen ulaşan kimin gaýdy ol? Meradan gaýdy. Be, meredin oýdam ýetişäýipdir ya. Awa adam jaýy bolup bitişdi. Yo, o odanca gaýdyrla bolýan. Hana ol sen dinlemeni. Ha, on ýaly gurlaşma gaýdylar bilen o. Bir men dostlamyň ýanyna men goşçygym ma diýen sana bilýärmi? Goçamen ha. Goşdun gördü o bir erkek diýerim bar. Başla diýip yumrugy ýere ursun. Gysаңlap, aňaly titrak gurlap bilmesin o. Näme ýaşyň var sen? O 15-inde oýnatdym ot bilen. Bar. Maşinyu. Al telefonumy. Ey bular wara bilem o nirden terbiýeli bular kime meňde. Be. Aşkdan jaňa diýär. Ayno. Aşk tosy. O zaman şey. Ha? Näme oldu? Uy! Bammacım, näde bardyp gördüm? Sene bammaň ağırsaň men. Ağlarım da. Näme bolýar sana? Bolýajaňdy. Sen maşyny ýumana gitmedin? Ýok, gideme ontek. Apa gitdan no. Yo, ýa sen maňa akyl satyp durdyň ha. Goşçygym ma men diýip, goş diýende şeýdip bir partan döwmelip, sen maňa akyl satyp durdyň ha, goşlugmyş sen. Bol çık boyun murjam çıkaraýyn. Gur boynumy? Yo, men sen ýalak bolmanna. Vay, aşk tom dik suja. An sen mara gözüňe guraşmasyn çaltyrak demän ýu, maşyny